Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Şu gün 20. may 2026 yıl. Hormatly vatandaşlar, yine de Türkmenistan'da bir tebii hadise oldu. Yine de bu haramzadalar Türkmenistanlıları tebii hadisenin önüne yıkı koydular. Aşgabat'ta güýçli doňok geldi, her gaýsy ýumurtga razmerine diye bir topar maşinlara diýen ýetiripdir. Bir tohar maşinlaryň aýnalaryny döwüpdir. Men häzir şu hakynda bir video goýaýyn. Häzir bir moment. Göredim vatandaşlar. Vatandaşymyz şeýle ýazdypdyr. Azgynçylyk köpeldi, belalaram köpeldi diýär. Ne vatandaşymyz şey diýip ýatdyr. Sezedim şun ýanak bir nitolko bir tohorlarda şeyle diýen ýetdirdi. Ekarançylyga da köp. 90% eklen datlara şol bakçalara datlara diýen ýetirdi. Bir tohor aýnala diýurupdyr. Indi bir tohor adam sağlygyna da ziýan ýetiren bolmaklary mümkin. Ýöne Türkmenistan hiç şart o datlary habar bermeýär. Yoksa bir normal döwletde birinciden şunu ýanak ýagdaý bolsa hökmen döwlet borçly halkyny öňünden şu zatlar duýdurýar, halk şu zatlara taýin bolar ýani. Ýöne Türkmenistanyň nitolko bu zatlar aýdylanar. Gaýtam halky şunu ýanak tebii hadisede de ýeke goýýar. Gaýtam olara ziýan ýetirýär. Indi ýöne berde inni ýene de hökümet şulardan pul gazanjak bolar. Bir tovar haramdada polisiýalar aýnaň döwüpdi, ondan soň maşynyň kaputyna nime kraskasy gaçypdyr falan gaýtam şu betbagçylykdanam ýene ola pul gazanjak bolar. Türkmenistanyň hakyky şuny ýagdaý. Bir normal döwlet bolsa, bütün dünýäde barda şuny ýanaklarda hökmen birinciden döwlet halkyna aýtýar, şuny ýanakda tebe döwletin eline hemme mümkinçilik bar. Hawan ýagdaýyny öňünden bilip halka büýdürmana. Şol üçinem ola döwlet, şol üçinem ola pul çykda jetmeli şartlary aýdar ýana. Şoňa degişli öňünden biler ýana, halka ýetirer ýana tehnika satyn almaly. Şoňa döwlet spasobly bolmaly. Şuny ýanak tebii hatdan öňüni almak üçin näme savremenni dünýäň gözünde bar zat bolsa, şolary almaly, halkyna şu diýen yetmer ýana halkyň aladasyny etmeli. Ýöne bizim döwletimiz diňe Türkmenistan taýlamak aladasy bar. Halky gorkutmaly, halkyň sesini çykartmaly. Olan aladasy şondan. Eger bir normal döwlet bolsa, hökmen şuny ýanak ýerlerde strahowy kampaniýalar bolýar. Hemme döwletlerde bar. Strahowy kampaniýalar ola döwlete degişirler. Şol üçinem ola ziyan yetdi, hökmen şonu töleýärler. Hiç kıyınçılıkta. Eger tölemesele, döwlet şolardan alıp berýär. Döwlet normalny suudla suudun üstüne barsan, iştiraf bilen şolardan tölep alıp bilýär. Ýöne Türkmenistanda şolaryň hiç gaýty ýok. Strahowy kampaniýada döwletinki, döwlet onu ölse de taňa pul bermeýär. Ol diňe sizden pul almany bilýär. Diňe pul alýanda ýene hiç ýyly gaýtargy ýok. Ýöne beýleki döwletlerde, ösen döwletlerde, ösenne demokratik normal döwletlerde hökmen strahowy kampaniýalar şuny ýanaklatdy, şonu töleýär, şonu ýanak ýeten diýarlary hökmen töleýär. Tölemese toň üstü bilen şonu töletýärler. Suudun üstü bilen. Şol üçin demokratik döwletler bilen bir haramdada adamny ýurt dolandyrýarlaryň tapawaty şundan bar. Hormatly watandaşlar, men ýene şuň bir dadyň üstünde durup geçsek, şuň göni 3 ýyl boldy Kahraman Farkady, Mehmankuly Farkady ýa Durdiýew, öňkü ady Durdiýew, Türkmenistana dol bilen alyp gidenleriň
nemesi. Şol üçin şuun biz göni efirde aktivistler bilen TikTok'ta göni efir etdik. Şo taýda hemme golladyk. Hem Berdi Muhammedow'un iminni utturolluğunu subut ettik. Sebäbi ol hiç öz islegini yetibilmedi. Gaýtam öňküden hem beterlen aktivistlerin hereketi. Gaýtam şolar göz etjek boldy halkyň öňüne. Ol gözem edibilmedi. Halky ýene beter gorkudornydy, beter gorkulmadyk ki hiç inni hökümetin içinde adamlar sesim çıkarıp başladılar. Şol üçin biziň hereketimiz düýpli, kökli, güýçli, uly täsirli. Öňkü ýanak däki bir topar pulogla gaýdalla ya başga niýetle bilen daşary ýurda çykaralla. Orsiýadyň KGB-siniň daşary ýurtdaky diplomatlarynyň göz astyna şolaň rekomendasiýasy bilen döredilen pravozащитник toparamda şolaň gollaýan politiklaramda täze soňky döwürde 2019-njy ýyldan soň dören hereketiň netijesinde öňe çykan adamlar ol strukturan döwüp täze strukturan nemetdiler. Bular düýpli tapawutly öňküden şol üçin hem hereketleri güýçli. Bular hiç kim kontrol edip bilen. Bular göni halkyň içinden hökümetde ogurlyk etmedik. Prastoy öz ýurdun düzeltjek bolup ýurtda kanunçylyk berkarar etjek bolup öňe çykan adamlar. Şol üçin biz eýýäm öňkü döredin strukturan gapdalyndan başga struktura döredip Türkmenistanyň hakyky sesini ýurdun içinde hakyky bolýan zatlary indi dünýä jemgyýetçiligi ýetirip otyk. Olar bilen gön kontaktda girip olar bilen işleşmän başladyk. Rezultatyny görüp otyk günne göz atdyk. Şol üçin Türkiýanyň içinde deputatlar da öňe çykýan, meclisiň içinde de çykyş etýärler. Beýleki diplomatlar da aktiv şu mesele gatnaşýarlar. Şol üçin indi dünýä jemgyýetçiligi haçan Berdi Muhammedi Türkmenistanly suda çekerdik garaşýarlar. Men häzir watandaşlar bir habar goýjakdy-da, şuňa üns bilen gulak asyn. Men bilemek şu habar dogrymy ýa nä dogrymy? Ort kanallarına çykdy. Häzir men goýaýyn, şonu aýdaýyn näme üçin şunu ýanakdatly. Şu dogry bolmasa da, şu ýakynlykda şunu ýanakdat boljagy belli bir zat. Häzir gulak asyn şuna. Men mundan öňçe ýene bir zat goýaýyn, bizim bir watandaşymyz Farhady gollap bir video uradyp da haýyş etdi meni şonu goý diýip, men şonu goýaýyn. Ondan watandaşlar şeydi Farhat Mehmankuliýew halkyň sesi boldy, o nirede diýärler. Şunu ýanak neme uradyp dur video çekip men ýetirýän şeýtirip her kim öz boluşly özi bir hilledip Farhady gollajak bolýarlar. Kän şunu ýanak iýerýärler, haýyş etýärler, aýtýarlar, videolar ýaýratýarlar, şeýle gepleşýärler, şonu ala dedip. Sebäbi hakykatdan Farhat Türkmenistanlyň Türkmen grajdanlarynyň hakyky sesi boldy. Şol üçin hem halk onu gowurýar, şol üçin hem ol biziň ýurdumyzyň, biziň watanymyzyň gahramany, biziň ýurdumyzyň taryhyny, täze taryhyny, täze sahypasyny açan adamlar. Olar hakyky bir ýurdun gahramanlary. Mundan nemetdim watandaşlar. Ozan soň seredin men ýanky şu çykan video ort diline seredin gow üns berdim şuňa. Şu boldy aýtýar. On May 12, 2026, Turkmen President Serdar Berdimuhamedov Başdan dur bir minut. прервал собственное выступление на расширенном заседании Кабинета министров на 43-й минуте. Это само по себе не было бы событием. Президенты прерывают выступления по разным причинам. Событием стало то, что произошло за 30 секунд до этого. Из зала, где по протоколу не задают вопросов, прозвучал вопрос. Его задал заместитель министра финансов Атамурат Авезов, человек,
Проработавший в системе государственного управления Туркменистана 18 лет, никогда не замеченный ни в какой самодеятельности, известный коллегам исключительно как исполнительный, осторожный и совершенно лишенный публичных амбиций чиновник среднего звена. Именно поэтому то, что он сделал, оказалось настолько неожиданным, что первые несколько секунд в зале стояла тишина. Люди просто не успели обработать произошедшее. Авезов встал не в момент, отведенный для вопросов, которого в повестке не существовало, и произнес следующее. «Господин президент, позвольте уточнить, каким образом предусмотренные в бюджете 26 года средства на модернизацию ирригационных систем Марийского вилаята соотносятся с контрактом, заключенным в марте с компанией, зарегистрированной в Дубае 6 недель назад?» Вопрос длился 8 секунд. Пауза после него 22 секунды. Потом Бердымухамедов закрыл папку с текстом выступления, сказал «заседание прерывается» и вышел из зала. Без объяснений, без указания времени возобновления. Просто встал и вышел. Заседание не возобновилось ни в тот день, ни на следующий. Чтобы понять, почему 8 секунд остановили государственную машину Туркменистана, нужно понять несколько вещей о том, как эта машина устроена. Расширенные заседания Кабинета министров в Ашхабаде – это не площадка для дискуссий. Это ритуал. Президент говорит, министры слушают, после заседания выходит протокол с поручениями. Вопросы не предусмотрены форматом. Не потому, что это где-то написано, а потому, что это понимают все, кто находится в зале. Это понимание настолько глубоко встроено в поведенческий код туркменской бюрократии, что само слово «вопрос» применительно к подобному мероприятию звучит почти абсурдно. Авезов это знал. Он работал в системе 18 лет. Значит, он знал, что делает. Компания, о которой он спросил, называлась Алтин Йол Традинг ФЗТИ и была зарегистрирована в свободной экономической зоне Джебеляли 28 января 26 года. Уставный капитал, минимально необходимый по законодательству ОЭЭ. Директором числился гражданин Туркменистана по имени Давлет Анаев, 34 лет, без публично верифицируемой деловой истории, без упоминаний в каких-либо профессиональных контекстах до момента регистрации компании. Единственное, что о нем было известно людям, занявшимся этим вопросом позже, это то, что его мать работала в администрации Ахалского вилаята в должности, которая формально называлась главный специалист. Vatandaşlar her şey neyle burada giriştiniz. Serdar Berdimuhamedov Raşiri zasedaniyetinde 13. mayda oluyor. Hemme oteller, ministerler, başka işgärler çıkış edip oturuyor. Onun biri soru veriyor. 18 yıllar ministerstva finanse işleyen bu altar olup şu önden gelen çinovnik prostoy öz işin bilen. Ondan bir soru veriyor. Diye sizin 26. yılın budjetin ne diye? Falanca falan kontrakt boyunca falan yerin remont için ya programı için toğun neçe milyon dolar gövermeli şol gödevini tutulum diye de sırazı papkasını yap kaçık gidiyor. Bilen mi ne manası? Yani bula çıkışı duvatika hiç kim soru vermeli. Deyip şeyler. Şu atlım 34 yıllar şunu şeytirip yurt dolandırıp gelir. Yöne inni bir tofar adamını öz imanını, vicdanını öğürüp geldiler. İnni bir tofar arasta işlep gören adamla bunları boyun bolası gelene, vicdanlarını defelati gelene. Şun yana armiyada da var, şun yana hükümetin içinde de var. Bulan edip gören haramdadaçılığını görüyor, şol için övler dine bir soru veriyor. Şu soruyu şunu kaçırıyor. Vatandaşlar. Görün, halkın hareketi, daşar yurtta bizim hareketimiz, içer yurtta, içer yurdun içindeki adamları yüreklendiriyor. Yekedağlığını bildiriyor. Hem halkın şu hükümet bilen problemi bağlılığını bildiriyor. Bula şol kontrakt almak için tenderden önünden bellenen barıp açan şu pulu özler oğurlacak olup şunu alıptırdı. Şuna cevapları yok.
Inni son on hemmeti yüze çıkıya idinine ait yer. Näçe pul nemedipdir ozon ministeri çağırýar, minister onu işten kovjak bolýan bir togor onu gör maňa ola gyzykly. Gyzykly näme? Inni bulan yığnaklarına halk sesini çıkarıp başladı. Hükümetin içindeki işleyen adamlar sesini çıkarıp başladı. Bula da hiç de edip bilenak. Gurrun şu evvezef işten çıkarıp bilenaklar. Nimetçeklerini bilenak. Avcırayarlar. Şol çiğnem çıkıp gitti. Her birinci daşar yurtta aktivistlerin hareketinin neticesi. İnni halk vicdanına, imanına dayanıp öwürlük gellile. İnni gördüle şu karandadaçılığın sonu yok. Bütün halkı betbaht edip barýarlar. Binamız bir vicdan edip barýarlar. Hükümetin içinde işleten sen arasta bolup bilmeyen, vicdanlı bolup bilmeyen, imanlı bolup bilmeyen, sen karnaşlan iyicek çöreğini ağzından almalı. Devlet sana yaşar yana pul berena, mümkinçilik göredene aktar halal yol bilen pul kazanmana. Sana git de diye halkı tağla diye. Anamlı adam, vicdanlı adam hiç vakit etmeye şunu. Neyim için hükümetin için ne işler? Şunu yanak spesyalistler gidip öz halkın tağlamalı. Neyim için halkın iyicek çöreğini ağzından almalı. Armiyadakiler, ofisyerler, generallar, polkovnikler, şeyle bir binamız etti şular, bir nalacı değil, dini oğurlap bullarını görüyorlar. Haysi bir dünyada armiyanın içindeki işleyenler şun yana har bulunuyor. Hiç yerde yok şun yana. Armiyadaki profesyonel, vayendiler, vatanı koramalı adamlar. Ola en koyu yaşamalı adamlar. Ola bizim hoptudluğumuzu üpçün etyen adamlar. Şol için olan işi dine nem bolmalı? Kov aylık alıp, kov hükümetin berýän mümkinçiliginden hayırlanıp, işi vatanı korumak bilen bolsun. Olary hiç kim satın alıp bilmeli. Ola bir kanun yol bilen pul kazanacak bolmaly. Ol eline halkın tavşıran çağılarını vurup, şolan iyicek çöreğin ağzından alıp gününü görmeli. Ola gelip ipoteka bile cay almalı. Caylarını çalabırdat boldu. Türmeye basıp elinden alırmalı. O bula bolma. Ola hiç yerde yok. Şon yanak yurt boldu. O da armiye bolmadığı bizim yurdumuzda dargan şol için. Bizim yurdumuzda bir tofar haramzadalan eline berdiler. Ola da hiç tane pikir etmeyeni şu dudağa düşen adamla alcırap ne edeceğini bilmeyeni öldü. İnni gördü halk ayağı kaldı. İnni gördü o hükümet günahkar dine betbakçılık o ne de hemme halkı betbak edip oturan bir haramda tohum inni şolun içinden adamla çıkıp başladı. İnni hükümetin yanaklarına aydıp başladılar. İnni armiyadakiler de şey etmeli. Ne için siz? Ne için gidip cayı satın almalı? Ne için? Hükümet vermeliyse de in elit cayları armiyadaki polkovnik, ofisör, generalları hükümet vermeli. Berdi Muhammed otada yaşamalı. Siz yaşamalı. İslamlık devlet gelse semme elit nicayları, ofisyerlere, profesyonel armiyada işleyenlere hükmen devlet üpçün etmeli. Şolan aylıkları şeyle olmalı ki beyleki adamlardan tapavutlu bolsun. Ta armiyada kulluk etmeklik, armiyada işlemeklik, prestijli işe uğurlar yani. Sizin ortalığı har ettiler. Sizin elinizde yaraq var. Sizin elinizde tank var. Sizin elinizde vertolyot var. Sizin yönetinin şeyli bir korkuzu. Siz şunu öz befidin içine hayırlanıp bilende. Siz şu zatlı elinizde siz vicdanınızdan korap bilende. Şu zatlı sizin elinizde siz halkınızdan korap bilende. Şu zatlı sizin elinizde siz gününüzü görecek olsanız halkın ağzındaki çöreğini elinden alıp yaşamalı oluyor. Saldatları vurup, öldürüp, şolardan ece kakasından dürülüm binamızçılık yoluyla bilen pul alıp, şo bilen günün görecek oluyor. Şon kasabına cay alacak oluyor. Şu pazor, şu moral taraftan siz bozulan adamlar. Şona ruhsat vermeyin. Sizin elinizde yarar,
Sizin elinizde tank, sizin elinizde hemmeden. Sizin prikazınız bilen 1000 tane, 2000 tane soldat yararlı köçe çıkabiliyor. Beydiydiğim peravarut ettiğimde siz hakkınızı ağzınızı açtınız. Yaranız taklan elinizde tankın üstüne menin hükümet kanuna boyunmun. Bolluk oturdu. Bir götü bokluk haramzada prokuror gelip sizi bağırlap sizin çağağınızda el vuruyor. Sizin ayağınızı iznasıyla ödetiyor. Sizi türmeye batıyor. Kime götü bokluk? Prokuror kim? Berdi Muhammed'in koyan haramzadası. Kim şu? Sizi bağırlar yani. Şol için vayenliler. Sizin elinizde yaran var. Sizin elinizde tank var. Sizin elinizde güç. Hemme aşağıda halk size çağalarını verdi vatanı korumak için. Siz şu çağalara prikaz verebiliyorsunuz. Türkmenistan'da bir kanunçuluğu yok etmek için elinize yer alıp çıkın köşedeyim. Siz edebilir. Kanuni sizin borcunuz şu. Bizim sizi kollaya. Bir dışarı yurtta. Bütün dünyada sizi kollaya. Bütün dünyada sizi kollaya. Ben size peravarat diyemem. Ben size aytyanım sizin yaranınız var. Şu yaranınızı gücünüzü görketteniz hükümet sizin önünde edebilecek. Sizin üstünüzde çolabilecek bu içi. Prokuror, polisi hemmesinin paçın yanında olmalı. Alın oblastları. Şeytseniz siz hakiki borcunuzu yerine getirdiniz. İslenlik devletin birinci ornuna yurdu koruyanlar vayenliler şöyle kovu yaşamı. Şolon biznes bilen iş olmalılar. Şolon başka yol bilen pul kazanacak aladas olmalılar. Şu işini devlet borçlu şoları kovu yaşatmak. Şeyde yurt parakat buluyor. Şeyde profesyonel armiye dörüyor. Şeyde hem profesyonel şu uğra giden adamla dine okuyupun östürmek için hüvvet bilen vatanını korumak için isteyen adamla şonu diyor. Şonu adam bizim yurdumuz yurt buluyor. Hormatly vatan, şu bir habardı, ben de yetirdim. Görün, dünya şeyler. Eğer kalıverte, beyleki adamla da kalıyor. Haçan yeke değerliğini bilsele, adamın yüreğinden korku ayrılıyor. Haçan hem köplüğünü bilsele, dil açıp başlayan. Haçan hem görsen, övnek duran, haramdağda bir kanun otu, üstüne hücum et yani. Şeyttir ve revolüsyona oluyor. Hormatly vatandaşlar, teredin şu kitaba, bütün diktatörlüğün tarihini analiz edip teredin, şu bir kitap, Nastolny kniga diktatorov diye. Berdi Muhammed da fikir etme akıllı bir zat bileyim kadim. Şulardan uğralayalım. Şu nemme diktatörle ne ettir hükümete geliptirle ne ettir bir yurt dolandırıp hemme diyadavle. Hemmesinin kıba. Berdi Muhammed'e de şu orf instruktörleri şunu öğretip onu et bunu et falan ettim. Şu şey sakla oturuyorlar. Ne oluyor? O güçleri hiç yok mu? Mun özüm akılsız. Şol çinem häzir yurt dargady. Yurt dolandyr bilena. Çaşdy nämetçegini bilena. Yoksa akıllı bolsa, hi bolman vayenliler razy saklamaly. Şolarym razy saklap bilena. Polisiýeler razy saklap, şonam saklap. Gaýtym bir nätir razy saklajak bolýar, gidip oğurluk edip razy saklap. Öz garyndaşlaryny, yurdun içindäki vatandaşlaryny talap barın bandit bolup günüňizi gör diýjek bolýar. Şonam edibilena. Yoksa polisiýeleň aýlygy olmaly. Prokurorlaryň aýlygy olmaly. Avaýenlileň aýlygy olmaly. Şonu edibilmediň adam hiç wagt yurt dolandyrylmaz. Hiç bir diktatorym şeytirip yurt dolandyrana. Bir ýöne şeýle bir binamyz haramzada dine özüm baýamaly. Pikir etýär halk şundan gorkýan kady. Öňkü sistema şu mümkinçiligi berýärdi. Ýöne inni yok şu mümkinçilik şu. Inni size bir daha edeyim. Bütün dünya şu karandadan ne elli suut bolmagyna garaşýar.
Men size görkedey näme üçin şonu diýär. Şu kitap dünýäniň hemme ýerine çykan. Hemme dille var. Angliz dilini, ors dilini hemmesi var. Teredin şulan hemmesinin ykbaly hakynda şu ady görkedýär. Stalin, Lenin hemmesinin ykbaly näil. Teredin? Aha. Teredin? Hemmesinin ykbaly, Pol Pot diýdi falan diýdi, hemmesi bar. Teredin? Rumeniýan nätirip öldürýärler. Öz ýakyn aýalynyň lubownyny öz ap sud edip özü şunu attyrtýar. Biz nimesinem goýduk bu videosyny. Şulan hemmesine Hugo Chavez hemmesinin ýagdaýyny aýtýar. Teredin hemmesi başlady. Teredin? Neme? Saddam Hussein, Gaddafi, neme Hosni Mübarek hemmesinin ýagdaýy işlady. Şulan hemmesi dolandyrşyny. Inni dünya garaşıya Berdi Muhammed nätirip oturýar diýip. Türkmen halkı şu haramdada nätirip jaýlaýar diýip, dünya garaşıya. Suratları eýýän girdi kitaplara. Teredin dünýäniň en haramdadalar diýip, kitaplar. Hemmesi bar. Şulan her gaýsynyň näçe milyon adam öldürelleri neçeliğini ýazarlar. Şol üçin watandaşlar bütün dünýä garaşyya haramdada Berdi Muhammed nätirip halk şolary suud ederdi. Bilmeýän adam ýok. Pikir etmek Berdi Muhammed'in diktatorlygynyň haramdadalygyny dünýä bilmeýän. Şu kitaplary hemme kişi okuýar. Şulan hemme faktlaryň, dokumental faktlaryň esasyny. Pasollyň beren daklatlarynyň esasyny. Dokumental zatlarynyň esasyny ýazylan kitap. Kimin näme jinaýy, nätirip ýurt dolandyr, hemmesi ýazyly. Berdi Muhammed'in kim ýazyly? Şu haramdada nätirip näde öldürdi. Öldüren kömekçisini nätirip aýyrdy, öldürdi. Hemme zatly. Şol üçin men näme diýjek bolýar? Dünýä garaşyya Türkmenli, Türkmenistanly nätirip öz haramnadasynyň diýnýär. Şoň fonkuk balyny ýazmagy hemme kişi sabırsyzlyk bilen garaşyar. Şun ýany kitaplaryň içinde haramdada Berdi Muhammedi Türkmenistanly şeýtdirip dinle, şeýtdirip nakazat etdiler. Yeni bir şuun bir daha da aýtjak watandaşlar. Bu haramdada şeýle bir binamız Türkmenin taryhyna, diktatorlaryň taryhyndadyr. Görülmedik, eşdilmedik zat. Olam hiç bir diktator tarihte öz halkyny şeýtdirip unijat etmedi, kiçeltmedi. Kimtir etmedi. Şu haramdadan yetişýär. Şu haramdada Türkmenistanyň gyýjadlaryny 13, 14, 15 ýaşyndaky gyýjadlary mekteplerde zorlap, biavra edip gyýlyklaryny barlatýar. Hiç tarihte, hiç yerde ýokçu. Hiç bir halkyň düşmany şeýtdirip öz halkyny kiçeldenä. Bula gelip mekteplerde gyýjadlary, gyýlyklaryny barlajak diýip äkidip alar berýärler. İzdivat etýärler üstünden. Biavra etýärler, kiçeltýärler, unijat etýärler. Şu hem haram, hem binamysçylyk, hem adamın dastoyun sıfatını ayağa aşağına koymak. Şuna watandaşlı yol vermeli. Şunu men tıptırmayan. Şu an men näçe konsultasiyal boty. Şu mesele boyunca yürüyte şu haramdadan karşısında ettirilen adım ettirecektik hemen nädir konsultasiyal boty. Hem subutnama azatlıkla diye de bak. Yine de gerek. Bir недопустимо. Biladi, ben aktivistli şeyle koymaya. Biz häzir degişli ulamalar bilen dünyadaki şu mesele boyunca konsultasiya alıp otyp. Nähili batışlı bilen şu haramdada şu dady pikir edibilmer ýanyna geçjek bolýar. Häzir bütün dünyadaki mescitlere şu haramdadan şeýtýärni dindar boldy, hristiýanlaryny hemmesine uğratjak. Birinci, o pravozащитник ulamalar olabilen häzir işleşip otyr.
Eger şu Berdi Muhammed Haramdada şu adını yatırmasa, biz Yaman krayn radikalini yolla bilen şonu ettirecek. Biz gün mermer eger şun yanak Türkmen kıyılarına adar vereceğiz. Bir Türkmen halkının namusu, vicdanı. Şol için bir tofor haramdada gelip Türkmenleri korkulmak için namuslarına değdirecek valla bir değdirmer. Kurbanlı verdim Muhammed. Teret. Men şu zadi Türkmenistan'ı ettim. Kulak at. Kovucu kulak at. Haramzade Niyazov sizin haramzade devlet işgärlerini dine 5.000 dolar pul almak için, yine de 5.000 dolar üstüne pul almak için bir İranlı denani granitseden tutup getirip türmeye başlayacak oldu. İranlı Türkmen. On adamı Aşgabat'ta bayramağa men hedim gurrun vereyim. Aşgabat'ta İran'ın kamyurlarının gelen payanasında ıskılatlı vardı. Şu ıskılatlar da işleyerdi, çok iyilerdi. O zaman Türkmenistan devletinin tamozniyetinin kararı boyunca her kim yük getirse şol ıskılatlarda düşürüyor, şu tadına alıp gidiyordu. O zaman her kim Türkmenistan'ın eksport edecek olsalı niye haytı ıskılattan alsan şu tadı tamozniyetine gidiyen, plomba vurduruyan bir iyi veriyordu. Bir tanışın üstü bilen düzgün girdiptir. Inni Türkmenistan'ın başka İran'a uğratacağım olsam hükmen yükünü şon ıskıladına var düşürmeli. Şonu pul tölemeli ıskılat hakkını. O zaman tam bozunu şu taada pulun bu varıp da yeni nira uğratacak olsam şu taada uğrattırıyor. Ben şunu bildim de şunu var çekip ayıttım bayrama. Bayrama dedim. Sen beydip pul kazanacak olma sen dedim. Sen öğren İranlı Türkmenlerinin ştak gelip Türkmenleri şeyittir köse pul kazansan sana gün vermerle dedim. Menem şunu etcek olan menem ştayının müyecek menem bilyen ne ettir pul kazanmalığını dedim. Eğer etcek olan İran Türkmenlerinin amrayın açılmayacak olsan gel Türkmenler tağlat değdirmeyecek şu işi yatır dedim. Bir tane minister tanışım deyip dedim. Beyttirip düzgünname girdim pul kazanacak olma dedim. Ben yana ayttığım sana dedim. Şimdi mun tanışı kiminle? Mun tanışı men dostum. Recep Baymi bir yazıcı vardı. Niyazov'un filosofi. Emişe Niyazov'un yanına. Şu yıldızlığın bilen şunu uğada dedik bir yerde ol maslahatçısı yeter. Bulan men dostum. Mirişte yaşayadı ol öyne var ya oturuyor. O adam öyle hiçbir fakir neme. Bişin buna maslahatçısı. Bulam şuna pul veriyor. Bir de o zaman Niyazov'un üstü bilen neme ettirip şunu yana prikaz çıkardım. Şeyttir pul kazanıyor. Kara şu onun beni barlap başlayanlar Bayram Ağa'nı bilmeyen neçe milyar pul tölemelip iştiraf ediyorlar. Mun ayalım yani gel küçük kolda bundan buhalter deyip açıkta yazıyana könüyor. O da fakirin hiç tavuğum yok da adam yok. Onun şu nalog tölemedin deyip hem buhalterin hem övün durmaya başlayıp kolunda. Benim üstlü şahini şunu bildim. Bir dost oğlanın yanına vardım. Oğlum şunun elini işleyedi. O zaman şeyle indim gepleştik gitmeli buraya deyip. Vardım onun Muhammed bir gayret etmem, bir perevod etmeli derdim ama ne mi perevod etmem? Onunla şeyle Bayram Ağa'nın ayağıyla türmeye başladı. O ne elle türmeye başladı? Şeyle. O ne mi? Ne adı ne niyeti elimde. Onunla getir okuyayım okudum gördüm ayağını öğünü. Şimdi şun perevod edip polisiye gelip önünden alıp gitmeli. Men aytdım gönde dedim, dost dedim. Men eğer diri oldum, İranlı, Türkmen ayalı, Türkmenistan'ın türmesine saldırmayan, şu pazor dedim. Türkmenlerin arasında eğer hemişe kine kaldıracak olsan, şu şun bir şu dedim. İranlı Türkmen ayalı, Türkmenistan'a gel, Türkmenistan'ın türmesine yatıyı dedirmekten başka pazarlık yok dedim. İranlı Türkmen ayal türmede yok. İnni gel Türkmenistan'da yatmalımsın. Farslı hedil eder dedim. Sol için men şunu ettim yani, yürü yanına dedim.
Yanına gitti. Fakir korkuwati ayalı ağlaşıp kafina çanak. Dine yankı işgari olan için ondan polisiyadan korkuya gelir. Men bayrama ayttım bayrama dedim. Men taňa öň aydypdym dedim. Sen özüň cehennem bol. Sebäbi şu ýolda bilen pul kazanyn. Ýöne gelejemi, ejo gelle. Men şonu bastyrmaýan. Eger canım yerinde bolsa men şonu bastyrmaýan dedim. Onda gayrat et var. Bolýa näçe ýaşynda? 60 näçe. Bol nüfusy jan etdim. Dostuma kardiyolog şeýle birini getirecek gaspyna. Men şonu alyp bastyrmadım şonu. Men näme diýjek bolýan watandaşlar? Ayalla bizim namusumuz, bizim vicdanımız. Hemme kişinin gıyıcadı var. Sen teret 10, 12, 13, 14 yaş çağın gıydığını gelip haramdada polisiyalar varıp bannisi akıdıp gıydığını bağlatmak. Neymiş? Bir namusluk değilmiş o. Şunu ettirtmeyelim. Men ettirtmeyen. Ay değil. Kurbanını verdim Muhammed'e. Kulak as kovucu. Eğer şunu yatırmadan men taňa gün bermer. Şol için men hemme adet etmeyene taýinler. Şonu men yalan sözlemek. Bar öz nemelemden sonra Ahal vilayetinin sudiýasyndan sonra Türkmenistanyň Kenbeýanyň ornmasaryndan sonra şu wagt Ahal Aşgabat şäher häkiminden sonra nalog we inspeksiýa başlygyndan sonra men şu edeni işlem görerdim. Şu wagtlam arbitrajny tutmadı, men barýadym. Bar şondan sonra kim şu aýaly türmede batyrtmady, Muhammed näme etdi diýsen size aýdyp bererler. İranyň pasolu bilen köýüşdüm şol için. Şol için watandaşlar. Men bu zady berdim Muhammed'e näme üçin aýtýan? Men hemme diýel alam ba. Baryp görsin. Men bu zatlara gözüm ýummaýar. Şol için hem Kurban bolup berdim Muhammed. Serdar. Men size aýtýan, şu zadyňyz çalyp yatyrmasaňyz, men size gün bermeýän. Men gün bermeýän uzakda, men birinji halky galdyrmak, ol uzak proses bolmaly. Biza çalt etdirtýän dedi. Şol için şu zady yatırım. Yine bir hoş habarlaryň birini aýdýyn watandaşlar. Bulan berdim Muhammed'in geljegi. Teredim. Teredim şu Fidel Castro'nun doğunu. Teredim vatandaş. O teredim. Şu Fidel Castro'nun doğunu Raul Castro. 90 neçe yaşında? 94 yaşında şu adam. Şuna arrest orderini verdiler. Ve de şun arrest orderini verdiler. Ne için? Ne için şuna arrest order? Teve bir tofor Kuba'dan imigrasiya giden nemele Kuba kömek etmek için 94. yıl 96. yıl 96. yıl humanitarny kömek etmek için samolyotlu bir zat alıp barar. Şonu rakete bilen urdurýar. Cinayet işi alırlar. Şu wagt şoň arrestini verdiler. Orderini aldılar. Kurban bolup berdim Muhammed'e. Sen tamamen sıparmıka diýip pikir etme. Şulam bana hiç saat edip bilmer diýip berdiler. Sennenem güýçlü ödem. Sene bir tupoy çöp başı akmak. Bu asıllı. Ödem halkını beýikdirip kösen adam däsen yana. Şuna arrest verdiler. Türmedäkilerdi boşotdular. Näçe dan türmede politjaklyçylaryny boşotdurdular. Trump'am dün aýtdy. Men asudy ölmer eger Kuban halky azat bolmasa dedi. Men taň aýdyn. Şu sözi Türkmenistan hakynda da aýtdyrýardy. Şonu arzu etken prezidentlik köp. Bir şonu diýdirer. Sebäbi siz bir haramzada ýurdy şeýle bir derejä ýetirdiňiz. 2 milyon Türkmenistanlylara kul bolmaga mejbur etdiňiz. Sen näçe dan aktivistlerdi dünýä kanunlaryny bozup alyp gitdiňiz.
Şol için siz garaşı verin şuna. Biratlı hükmen bolýanlar ýöne wagtyny hiç aýdyp bolun. Şol için Serdar öz ykbalyň kakan ykbalyna baglama. Sen çalt kaç. Yegerleň gümüni çektir. Hukumeti tavşır. Şunu etmeden eğer şulan ykbaly, eğer diktatörlaň, eğer şulan hemmeti yurtlaryny Hudaý diýip ýöreller. Şulan hemmeti. Hani şulan? Hani şulan ýadygarlyk jaýlary? Hani şulan yatan mazarlary? Hani görün tagyň birini aýdym. Şun sırtına turbo soktular. Şol sokturmajak bolsaňyz gaçyň. Kiretmeň şu zat bol muhadi. Men hiç güýjüm ýok. Men şu. Ýöne halkyň güýji bar. Halk sizi isleýär. Wayenlileti isleýär. Polisiýaleti isleýär. Diňe şuňa şeýle pikir eden akla. Men näme beýleýär binamys bolmaly. Öz çağam gora bilemek, çağam eklejek bolmam, başga biriniň çağasynyň ardyndan iýje işini almaly. Şeýle men gün görmeli diýip häzir aýdy bilenem. Şonu şu ýakynlykda aýtdyr diýär. Sizin günäňiz bilen şonu ýana. Ýogsa polisiýede işleýärler hedil edip ýaşamaly. Halkyň içinde awraýly ýaşlamaly. Şuň polisiýany görsele şeytany gören ýana adam. Absolutne tiýleg diýen datky. Özleri bilýärler şonu. Haýdy polisiýa şonu ýanak bolmaga kalmyka diýär. Häzir adamla imanly bolup başlady. Şol için kaçıp biler mi hadime. Ta olun vatandaşlar ta enneki duşu için.